Ahal welaýatynyň Bäherden etrabynyň Garagan owatynyň çäginde bina edilen gaz beton önümlerini öndürýän kärhananyň umum tutýan meýdany 25 hektara barabardyr. Ýylda 70 000 tonna guru guruluşy garny materiallaryny we 180 000 kubmetr gaz beton öndürmek maksady bilen gurulan bu kärhanada daşary döwletlerden getirilen iň kämil tehnologik enzamlar oturdular. Kärhana çäge ýöwülýän guru guruluşy garnylaryny öndürýän, gaz beton bloklaryny öndürýän, dik degirmen we hek öndürýän bölümlerden ibaretdir. Guru guruluşy garnylaryny öndürýän we gaz beton bloklaryny öndürýän bölümlerde çigmal hökmünde sement, kwarts ýagaty, öwelen gips daşy, sönmedik hek we alümin ulanylýar. Çigmalyň aglaby bölegi öz döwletimizde öndürilýän ölümlerden ibaretdir. Hususy kärhananyň dik degirmen bölüminde ölümçilikde ulanylýan hek daşy we gips belli bir ölçegde öwelýär. Kärhanada dürli ölçeklerdäki gaz beton bloklary öndürilip, olar ýurdumyzda giňerimde ýaýwanlandyrylan guruluşyk meýdansalaryna ýygy giderli ýetirilýär. Yer gelene aýtsak bu kärhanada öndürilen guruluşyk önümleriniň Gazagystan, Özbegistan ýaly ýurtlary da eksport edilýändigini bellemek gerek. Bulardan başga da guruluşyk buğdagy üçin zerur önümleriň bir näçesi halkymyza amatly bahalardan ýetirilýär. Bu ýerde 100den gowrak iş orny döredilendir. Şeýle-de işgärleriň has öndürjülükli zähmet çekmekleri üçin oňoýly durmuş we iş şertleriniň döredilendigini aýtmak gerek. Kärhananyň işgärleri işlemäge, zähmet çekmäge uly mümkinçilikleri döredýänligi üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar.